Gadirly illäsler, biz bugün Türkiýe döwletinäki ilesmede ýerlenigi makul bildik. Häzirki düşen ýagdaýymyz hemme mälim. Şonuň üçin Türkiýe döwletinäki halkara jemgyýetine kömek üçin ýüz tutmagyňyzy sizden haýyş edýäris. Bu maslahat degerli maslahat. Bu Meýletin halkara guramasy bolup, siziň arzyňyzy insiz goýmaz. Bu gurama ekranda görüşdiňiz ýaly 90-njy ýylda döredilip, Siriýaga bedbagtçylyklara, epidemiýa bedbagtçylyga uçuran adamlara kömek berýär. Hemme türkmençe ýerlendir görebilärsiňiz, okabilersiňiz, tanışy bilersiňiz. Soňky sahypada salgylar bar. Şo salgylara esaslanyp siz olara ýüz tutup bilersiňiz. Ýüz tutmadan öň eliňizde tutaryňyz bolmaly. Ýagny hemme informasiýa eliňizde taýýar bolmaly. Informasiýa diýende eliňizde adam sany, statusyňyz, ýagny student, reisden galan ýa işgär, bunyň hemmesiniň statuslary bilinip geçmeli. Elektron poçta göýberilmeli, ondan soň jaň edilmeli. Bir iş günüň dowamyna olar sizden habar tutar we size gerekli kömegini berer diýen umydymyz bar. Allah ýaryňyz bolsun adamlar. Sag bolun.